Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary paýtaçylyk hakynda kanunyň taslamasyna ara alyp maslahatlaşyp, onu bir agzdan kabul etdiler. 26 awgustda mejlisiň 5-nji çağrylışynyň 22-nji maslahaty geçirilip, onda deputatlaryň bu kanunyň taslamasyny maslahatlaşmak bilen ýurdun owa senat toplumyny mundan beýlekde ösürmek boýunça möhüm wezipelere üns berendigi aýdylýar. Resmi metbuatda bu kanunçylyk taslamasynyň Türkmenistanda paýtaçylygyň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny kesgitleýändigi hemde paýtanyň paýta önümleriniň dolanşygy bilen baglanyşykly gatnaşyklary gadalaşdyrýandygy aýdylýar. Emma habarda gurrun edilýän kesgitleýiji esaslaryň we gatnaşyklaryň jekmejekleri aýdynlaşdyrylmaýar. Şol bir wagtda bu kanunda Türkmenistanda paýta ýygymy döwründe resmi derejede tasdiklanmaýan, emma inkar hem edilmeýän mejburi zähmet we çağı zähmeti şeýlede dünýäniň iri halkara söwda brendleriniň türkmen paýtasyndan ýüze wurjegyny duýdurmak ýaly problemalaryň çözgütleriniň göz öňünde tutulup tutulmaýandygy hem nämälim bolmagynda galýar. Mälim bolşaýaly soňky ýyllarda Türkmenistan halkara guramalarynyň ençemesi tarapyndan paýta ýygymy döwründe mejburi zähmet güýjünden we çağı zähmetinden peýdalanmakda tanqid edilýär. 2016-njy ýylyň noýabr aýynda ýurdun Mary we Lewap welaýetlerinde paýtany daýhanlar bilen birlikde döwlet edaralarynyň işgärleriniň şol sanda muallimlaryň, lukmanlaryň ýygýandygy habar berildi. Şonu döwlet işgärleri özleriniň paýta ýygymyna mejburi çekilýändiklerini, paýta ýygmak islemedikleriň öz ýerine hakyna adam tutmaly bolýandygyny aýdypdylar. Bu wakadan bir aý çemesi soň Daşow welaýetinde sentyabr aýyna başlanan paýta ýygymynyň gyşyň sowuk günlerinde, ýagny dekabrda hem dowam edýändigini we oňa hakyna tutulan adamlar bilen bir hatarda çağlaryň hem çekilýändigini Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar beripdi. Şonu Daşowly pensioner Anna daýda owalarda enatalaryň öz çağlaryny muallimlerden ruhsat alyp paýta ýygdyrýandygyny gurrun beripdi. Türkmenistanda mekdep okuwçylarynyň paýta ýygymyna çekilmegi resmi taýdan gadagyn edilýär. 2005-nji ýylda ýurdun öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň ýürite permany bilen paýta ýygymynda çağı zähmetini ulanmak gadagyn edilipdi. 2007-nji ýylda Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem mekdep okuwçylarynyň paýta ýygymyna çekilmegine gadagynçylyk girdi. Emma bu gadagynçylyga garamazdan Türkmenistanda paýta ýygymy döwründe çağı zähmetinden peýdalanmagyň dowam edýändigi habar berilýär. Çağlar bu çäre türkmen häkimetleri tarapyndan däldi, köplenç öz enatalar tarapyndan çekilse-de bu tejribäniň öňüni almak üçin hem resmiler tarapyndan häzirlikçe haýsydyr bir çäreniň görülmeýändigi aýdylýar. 2016-njy ýylyň maý aýynda Adidas, Esprit ýaly dünýäniň belli söwda brendleriniň, sermaýaçylaryň, biznes jemgyýetleriniň, kärdeşler arkalaşyklarynyň we adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň 60 çemesi wekili Türkmenistanyň gowaçy meýdanlarynda mejburi zähmete ýol berilýändigini aladalanma bildirip, Türkmenistanyň prezidentiniň adyna ýollan ýürite hatynda bu mesele üns bermegi talap edipdi. Şol aýyň dowamında öý goşlaryny we hojalyk esbaplaryny öndürýän we satýan Dünýä belli 2 kompaniýasy Türkmenistanda paýta ýygymy döwründe mejburi zähmet we adam hukuklarynyň depelenmegi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çyksa, türkmen paýtasyndan ýüze wurjekdigini aýdypdy. 2016-njy ýylyň fevral aýynda Şweýçýanyň Egneşik Lomay Söwda Halkara H&M kompaniýasy Türkmenistandan paýta satyn almagyny duruzdy. Kompaniýanyň ýaýradan beýanatynda bellenmegine görä, muňa Türkmenistanda paýta ýetişdirilende çağı zähmetiniň ulanylmagy sebäp bolupdyr. Türkmenistan dünýä derejesinde paýta çyg malyny eksport edýän esasy ýurtlaryň arasynda 9-njy ýerde durýar. Türkmen paýtasy Orsiýete, Hytaýa, Günorta Koreýa, Türkiýe, Beýik Britaniýa we ýene bir näçe ýurda eksport edilýär.